Ha? Bütünlüğüne de koysan böyle kudurlap koysan. Şimdi şu tandırlaman açık fiili konusu oluyor da. Açık ile o. Bu milli nakarlarımıza giriyor. Milli nahırlamada giriyor. Anlayamı? Şunlar Türkmen toylarına hizmet etmekle niyetler ettin. Eliniz füyücü olsun elimde ama bizim hemmemiz şunlar azayip toylarda didarlaşmak niyetler ettin. Devletli ocaklarda toylaştın. Hormatly tomoşaçylar, sizin hem devletli ocaklarınızda şunun ýaly azayip toylar toylamak, toy defterhanlaryny orta şunun ýaly bol nygmatlar bilen şolganda milli tagamlar bilen bedemek niyetler ettin. Toyuňyz kän bolsun. Merhaba tomoşaçylar, Türkmeniň milli toyundan söhbetleşigimiz dowam edýär. Ýene bir toy defterhanlaryny bedeýän azayip milli tagam bar, onu da gömme diýerler. Elde şu wagt biz gömme pişirýän aşpedleň ýanyna geldik.